Gülşat, seň dogulumyň näme ýakynlap gelýär. Näme sowgat aljagyň pikirlenýär. Çağalar bilen öýde iyi biçert şol bolar kerin. Sen talip wagty sepýän duhyny ýa-da ýadymda. Şo dowr näme duhy sepýädiň? Çyndanam ýadyňdamy. Ýönemeň talip wagtym duhyalmana ýagdaýym ýokdy. Belki öz isimdir da. Ýok, onu da sen meni öz gysyň bilen aşyk etdiň. Wi, kakam Dubaýa gidende bir duhy getirip beripdi. Onu şo duhy bolaýmasyn? He, onu duhymyň isyna aşyk bolupsyň da. Şol duhyny ýadyna düşýär. Hakyky erkekler ilkinji bakışda däldi, gyzyň hakyky isyna aşyk bolýar. Fok ýaly ady bady. Hawa dogry aýdýan. Dinan maşgalan bedeýände onuň edebi, arstaçylygy we ýakymly isy bolup durýar. Men fok duhynyň bu türüni gördüm. Dubaýdan täze getirip açypdyrlar. Onu şo bolaýmasyn? Onu şol duhydan sana sowgat edäjek.